بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، حمدا يوافي نعمه ويكافي مزيده، والصلاة والسلام على أفضل من طاب منه النجار وسما به الفخار، واستنارت بنور جبينه الأقمار، وتضاءلت عند جود يمينه الغمائم والبحار، سيدنا ونبينا محمد الذي بباهر آياته أضاءت الأنجاد والأغوار، وبمعجزات آياته نتخ الكتاب وتواترت الأخبار، وعلى آله وأصحابه الذين هاجروا لنصرته ونصروه في هجرته صلاة نامية دائمة ما سجعت في أيكها الأطيار وهمعت بوبلها الديمة المدرار. اللهم اجعلنا من المتبعين لشريعته، المتصفين بمحبته، المهتدين بهديه وسيرته، وتوفنا على سنته، واحشرنا يوم الفزع الأكبر من الآمنين في زمرته. Mehraban Huday Tebareke ve Teala hemmemizin ediyen taat ve ibadetlerimizi ahiretimiz abat bolsun deyip çeken zahmetleriniz, ediyen hayır dualarınız, tahammül ediyen qiyinçiliklarınız ve başka da näme hayrat ve ihsanat edilýän bolsa Allah Taala lütfu keremi bilen kabul edip belki hemmemizin iki dünyası abat bolsun inşallah. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın mübarek hicretinin bereketli gurrunları, Peygamberimiz Mekke-i Mukarreme'den Medine-i Münevvere hicret edip Quba diýen owada şo taýda bir näçe gün bolup, şo taýda bir mescit bina edilip, şo mescitde de namaz okulyp, mescit diýeni bizinkile ýalyk bir tetärekli mescit ýok, ýöne günnegmäni bir ganimet bir taşa bolar ýaly, iýga bolar ýaly, malgara gelmer ýaly, bir ağaç bilen bir näçe düzden ýygnalan daşdan becerilen Mescid-i Qubada näçe gün Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam namaz okuýar. Şo taýda da mehman bolýar. Hedef näme? Hedefi de Hazreti Ali radıyallahu taala an Mekke-i Mukarreme'de Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın elinde galan amanatlary kafirlere täwil berer ýalyk we ondan sonra bäri gelip yeter ýalyk. Şonu 3 gece günledi wagt aldy diye Hazreti Ali radıyallahu taala amanatlar täwil berip 3 günden sonra Medine-i Münevvere Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'a gaşyn uğraýar. Tarihte agdalanna gece yol ýörüp kafirlerden zarar gelmer ýaly gündüz gawatlanyp, bokunup, giýdigenip şeýdip yol ýörüýär. Şonda ulagy da ýokdy diye piyada bolmaly. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın ýanyna Rabiul Awwal aýyň bir rivayetde 17, bir rivayetde 18-nji gün Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'y gelip ýetýär. Giň zat şey musulmanlar gün ýollar şomuga gawatdan gawat bir kök düşen daşa gawatlanyp, kök düşen bağa gawatlanyp, köklenen gaýa gawatlanyp şeýdip ýoly egredip hicret edilýär. Hazrat Ali piyada ayak bilen hicret edip Medine-i Münevvere Peygamberimizin ýanyna baranna dogry ýürüp bilmeýän ýagdaýda bardy diye ayaklary patlap suw bar çykyp şonda Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam mübarek elini çekenni Hazrat Ali'ň mübarek ayaklary Hudaý üçin gum degip Hudaý üçin yaranan ayaklary şefa tapdy diye musulmanlar. Sonra Medine-i Münevvere'ye garşyn ýürüp Benu Salim diýen taýfan arasynda Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam bireme bolup
Indik Medine bilen arada bir näçe kilometr ýöne ýol ýörýänne Batnul Wadi diýen ýerde Benu Salim diýen taýfa sataşyp şolar bir miktar dine çağırıp şo taýda da bir jumga kök düşenseň jumga namazy okyjak bolup Peýgamberimiz aleyhissalatu vesselam şo taýda evvelin jumma hicretten sonra okulan jumma namaz Benu Salim diýen taýfaň arasynda Batnul Wadi'de bir sadece mescit salyp şo taýda okuldy diýişim hatda şo mescit Peýgamberiň evvelin okuyan jumga namazy diýip baý musulmanlar. Sonra Medine-i Munawwara Yesrib atly şoňa Peýgamberimiziň özü we ýoldaşlar muhajirleri girip Hudaý Taala gorsagyna goýmasa musulmanlar jedal we nezaga çekeleşmeklige ýol açyljak ýer ustazy. Peýgamberimiz haýsy sahabasyny otursun, özü bilen barýan muhajirler bilen ýaşasynmy? Ensarlaryň haýsy birine barsyn? Bir ýaşly ise, bir ýaş kiçi diýse, bir baýrak, bir garybrak nezaga kök düşjek. Sizde şeýle, hemmämizde şeýle. Bir ýerik barsak ehtiram goýuljak bolsa, şo taýda da hemişeki ýurt tutunjak bolsak, jaý salynjak bolsa, täzeden mescit salynjak bolsa, haýsy çagyrýan adamyň öýüniň ýanyna biz baryp jaýlaşjak. Hudaý tarapdan Peýgamberimiz aleyhissalatu vesselama gorsagyna goýulyp, ýanky düýäni öz mämur bolýar. Şonda Medineň hyýawallaryna, köçelerine ýanky düýe barýaka Peýgamberimiz aleyhissalatu vesselam da üsünden düşenseň her ensarlar öz gafsyna gelende ýa Rasulullah şu düýe bize gelişipdi. Biz hitmetiňde boljak diýip şoň uýandan tutýa Peýgamberimiz hallu sabilaha fa innaha ma'mura. İşiňiz bolmasan ey ensarlar, Hudaý Taala tarapdan maňa buyruk boldy. Kimin gafsynda dursa şo taýda ýaşamaly boljak diýdi diýe. Şonda taryhda agzalanda bir iki zat agzalypdyr. Muteber senetde bir rivayetde Hazreti Ebu Eyyub Ensari geçen jeleselerde agzalanlar Peýgamberden 1000 ýyl önce ýaşan Tobba diýen taýfaň Hemyer ibn Wardak diýen gaty padyşaň namasy arka saklanyp Medine'de de şo 400 alim hekim ýaşap şolardan öňü weseller we Hazreti Ebu Eyyub Ensariň öýünde Peýgamber jaýlaşýany şo Hemyer diýen padyşa mirizlärine käbäni ýykjak bolan towasyna sebep bolan we iman getirmekligine de sebep bolan diýdik. Hazreti Ebu Eyyub Ensari de şoň neslinden öňü wesen diýdik. İnne Hazreti Ebu Eyyub Ensariň gafsyna çökýär şo düýe. Ýöne şoňa Allah tokypdyrlar. Tarihdalar, sire nevisler. Bir illati şo Hazreti Ebu Eyyub Ensari şo Tobba diýen Hemyer ibn Wardak diýen evvelki padyşahy gyzylyň ýüzüne nama ýazyp men sana iman getirýän 1000 ýyl önce sen dünýäge gelmeklikden önce diýip şo nama Hazreti Ebu Eyyub'un elindetdi diye Hazreti Ebu Eyyub da şo Tobba diýen milletin taýfan 21-nji önüp ösen oglanlaryndan diye. Şo namaň hormatyna Hudaý Taala şoň gafsyna goýdy diýipdir. Ýene bir rivayetde de Hazreti Ebu Eyyub Ensari beter garib adam etdi diye, fakir adam zat dokýardy diye, hurmaň ýafragyndan, zadynyň agaçlan gawygyndan bir gapdyr ýa bir kulüşdir zat şonu ýalak bir dokyp şeýdip günni geçirýän, elinde bir sermaýe ýok ýa baý tanylýan adam däl. Ohan Peýgamber biriniň öýüne gelip oturjak, ohan bir düýede biriniň gafsyna gonjak, çökjek diýende biz ýalaklan gafsyna da Peýgamberiň diýesi çökjekmi? In hem olahana adamlar we ýaşullar we baý adamlar we sahy adamlar we diýip özü Hudaý bilen öz arasynda şeýdip pespäl bolar, şu tawazunyň hormatyna şoň gafsyna çökdi diýen rivayetler de baý musulmanlar. Ýüreginden bir miktar Hudaý Taala garşy gyşarmak bolsa, özüňi milletten kiçi saýmak bolsa, Hudaý Taalaň dergahyna ýykylsa, ey musulmanlar paýdan boşdadır. Şonda Hazreti Ebu Eyyub Ensariň öýünde Peýgamberimiz aleyhissalatu vesselam 7 ay mehman bolýar. Deslapky 6 ay Peýgamberimiz etek tabagada bolýar. Bir iki tabagaly nijde bolmaly. Şoň etegine jaýlaşy Hazreti Ebu Eyyub Ensari bilen zenanasy da defede ýaşaýar. Gaty şu 6 aýda Hazreti Ebu Eyyuba agyr geçdi diye. Näme?
Peygamberimiz etekde ýaty şo defede ýaşapdy hala omuga bir palçykdan mejerlen bir sakfy diýsen gargy bilen suwalan bu matqyalak bir teşkilat ýok ýa bir oham entek ýörýänne Peýgamberiň ýüzüne ýaşap duran otagyna gum gaçajak ýalak bolup kän kynçylyga galyla diýe. Hatta bir wagt Hazreti Ebu Eyyub defede ýaşapdy bir küýde suw döküldi diýe şo. Bir zat bolup bir kiçenrek içilýän küýde suw. Şonu eýýem öýde ýakaja parçalar bardy diýe. Şo ýakaja parçany süwürüp şonu etege birje damjas tamamasyn diýip. Peygamberimiz 6 ay ýaşady. Ahyrda da Hazreti Ebu Eyyub diýdi diýe: "Ya Resulallah, biz gaty muazzab bolýar, gaty kynçylyk bolýar, narahat bolýar. Sen etekde ýaşap dokan sana bir hormaty, sen defede bolsan gaw." Peygamberimiz aýdýarmyş, "Maňa mehman kän gelip gidýär. Defede bolsa hem mehmana gyn boljak, hem sana gyn boljak." Ahyrda da şo 7 aýyň ahyrky aýyny Peygamberimiz Hazreti Ebu Eyyuba ýok diýmäni. Defek bir ay ýaşady diýe. Ondan sonra Hudaý tarapdan Hudaý Taala buyruk edip Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam mescid salmaly bolýar musulmanlar. Evvelki eden işi mescid salınmakdan önce 6 ayın içinde Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam sahabalaryny dogon ederdi diye. Sen palanyň dogony, senne palanyň dogon diýip. Yo der asl family dogon näl ýöne musulman dogon. 2 mertebe Peygamberimiz sahabalaryny birikdirip sen oň dogonlarsyň, senne oň dogonlarsyň diýdi. Bire hicretten önce kafirler eziyet berip beren ýagdaýda şonu bireme baýrak adamlar, bireme gariprak adamlar bilen birikdirdi diye bir muğada bula işlep bilen aqlad edip bilen dinin ýüzüne gezip beren adamlar günüň şu geçmän galmasyn diýip zayıf bilen gawirak adamlar birikdirdi diye. Sanna bir belli adamlar. Medine-i Munawwara barandan sonra Peygamberimiz muhacirler özü bilen gelen sahabalar bilen ensarlar Medine'de ýaşaýan sahabalary birikdirip sen oň dogonlarsyň ta'ahaw fillahi akhawayni siz iki dogonlarsyňyz diýip Hazreti Ebu Bekr Siddiq bilen Hazreti Harije ibn Zeyd Hazreti Ömer bilen Utban ibn Malik şular ýalak sahabalaryň arasyny bir-birine birikdirip dogon etdi diýe musulmanlar. Giň zady da şi dogonmalaryny waqan çynnan dogonmalylar diýýärler. Hatta sahabalar aýdardy diýe innehu la yablughuni mawt rajulin min ihwani ensarlar ya muhacirler bir dünýeden geçenne o bir dogany aýdardy diýe men dogonumyň dünýeden geçen habary geldi. Şmahal fekannama saqata uzwun min a'dai guya men şi bir elim kesilen ýalak boldy diýip narahat bolardylar diýe musulmanlar. Bulan üçin näki dogollukdan kamil agzasak, kamil şeýdip şeffaf sazy etsek, bigez beren adamlar dinin kamil näme diýjek bolýany, dinin kamil alymyna ýetik bolmansaň, olan yüreklerine geçýän zatlardan kamil habary bolmansaň, kän adamlar şaý zehni göçermesin. Ýoksam olan eden reşadatlaryny agzasak, akyl huşdan çaşy musulman dogollar. Hatta Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın ýa-ni sahabalaryň biri gelerdi diye: "Ya Resulallah, inni mejhudun." Zır gaýralak gelýän ýerdi diye. Yani olarda zenana ýok, olarda öý ýok, olarda iýil ýok. Aýdardyk ashab-ı soffa Peýgamberiň eýwanyna ýaşapdy. Şo sahabalar işte mescid salaryna eýwana öý ýok, olarda zenana ýok, oglan uşak ýok. Peýgamberiň ýerine jeň etmeli bolsa jeň, namaz okymali bolsa namaz okymali, näme etmeli bolsa şoňa amada bolan leşkere amada mescidin eýwanyna turjaklar. Şo sahabalaryň bir wagt Peýgamberiň ýanyna gelip: "Ya Resulullah, inni mejhudun." Şu şaraýatda biz näzire İslamy saklarsyň musulmanlar? Men gaýralak gelýän idi diye, yani iýmany zadym ýok, inni iýmeden meter açlykdan men ýörüp bilemek, inni asganym gaçyp barýar diýdi diye. Şonu Peýgamberimiz öz zenanalarynyň ýanyna bardy diye. Bir 6 aýyň içinde näki görüň däl, sahabalaryň ýaşaýyşynyň görüňi. Şonu ummahatul müminin ýeke otagyna baranny: "Ya Resulullah, mehman kabul etip boljak däl, oňa bermäne zat ýok" diýdi diye. Diňe suw wa diýdi diye. Horma da ýok. Oham Peýgamberimiz men ýuzayyifu hazihi'l leýle, kim şu mehmany
bir gece saklayabilecek diye. Şonda sahabaların bir geldi diye. O sahabada Peygamberin boşluğunu alacak bolup felahul cennet diptir Peygamberimiz. Şunu bir gece saklayabilse şoňa cennet ba diptir. Şu Peygamberin sözü Hudaý tarapdan wahy bolansaň şoň bir cennetine eýe boljak bolup alyp gitdi diye öýe bar denanasyny aýtdy diye onu iwiçki wam diýende onda bir ikisi çagasy bolmaş şonu bir güýmer ýalak bir miktar doýrar ýalak bir azajyk bolma bir çagaly miktar bar başga zat ýok diýdi diye. Onda çagalan bir adetde ýatyr şoňa bereýlidi diye. Şey dip doganyň hormatyny saklandy diye musulman dogurlar. Ştada sahabalan arasyndaky bolan wakalar, mehabbetler, ulfetler inşallah siretin gitdigine göre özüňiz eşitersiňiz. Geljek hafta inşallah Peygamberimize buyruk bolup mescid salanşy, ondan sonra diniň näzere ýaýraýşy. Ondan bärde şu haftadaky ders Türkmenler arasynda bir ýitip barýan ferhenklerden, dini ahlaklardan bir şahys türkmeniň bir bilinýän bariz bir ýagdaýlaryndan mehmanyň öwüne garşy durmak meselede bir gurrunla waý musulmanlar. Aýsa gowaljak şu 10 ýylyň içinde agzamyz akşy meseleni. Ey jowan oglanlar. Sahabalan arasyndaky mehabbet, ulfet, ýüreginiň dogurlugy Peygamberimiz dogan ise dogan bolupdyrlar. Şun bir jeli sakladıysa bir jeli saklapdyrlar. Çağalaryny aç ýatyrypdyrlar. Hazreti Mahtum Molayşan aýtýar gelene garşy çık bolsa mejalyň ýaşy tutawargan niýetiň päliň dünýe döwranyny açyk tut eliň dünýe senden geçer döwran eglenmez. Döwran geçikdi musulmanlar. Şu aşakda bir bagy suw berýän. Şu bagy eken adam dünýeden geçip gidipdir musulmanlar. Indi barmak kıymırlamadan galypdyr. Dil keplemeden galypdyr. Gelene karşı çık bolsa mejalyň ýaşy tutawargan niýetiň päliň. Niýet nämen üstüne aýlanýar. Dünýe döwranyny açyk tut eliň dünýe senden geçer döwran eglenmez. Bir gün şu ellerde ýuwulmaly musulmanlar kefeniň eseginde. Şolarda şu kalbody da bir gün lahada salyp gabla wagtyryp ýatyrmaly. Ondan sonra näme edem bolsam şo. Mehman marada aýtjak bolsam ey musulmanlar, Hudaý Taalaň söýýän bendeleriniň ahlaky, sahabalaň ahlaky ýok. Sahaba däl. Bütün ümmeti İslamyň ahlaky mehmany gowwermek. Hudaý Taalaň bendelerini öz öýüne çagyryp, öz öýüne gelen mehmanlar hormat etmek, aňyrdan adam atadan ta kıyamata çellim gawa adamlaň ahlaky musulmanlar. Nimnani ger hurat merde Huda, bezle dervişan konet nimi diger. Mulki iqlimi begiret padişah, hemçinan derbende iqlimi diger. Her kim öz nowasyna wara, her kim öz iýdesine wara. O sahaba geçipdir, Hazreti Ebu Talha Ensari fakat çağalaryna boljak şamy wady diye çağalaryny ýatyryp Peýgamberiň alkyşyny alaýyp şoňa berdi diye. Şeýdip öz ýagdaýyna barady, mehman peziri bolupdyr. Hazreti Ibrahim Peygamber ýalyk, "Fema labisa an jaa bi ijlin haniz." Bir mehman gelende Ibrahim Peýgamberiň beter maly kent diye musulmanlar. Tarihte azalarında Ibrahim aleyhisselamın mallarını sanap bolmardy diye şu dawarlaryny iki dağın arasyny tutup duran dawarlar sanap bolmardy. Ýöne şoň daşyndan tegelek aýlanyp möjek degmesin diýip şoňa haraset edip duran, negahwany edip duran itler 10 kümüň itdi diýe musulmanlar. Şonda halis Hudaý ýoluna feda etdi diye. Birine şahsy harc etmedi diye. Hemmesini Hudaý ýoluna hazine etdi diye şonu. Ohan bir ýerden mehman gelse zat etse, eýen bir tanan öldürüp şoň için mahsus kuralary wady diye. Şu kuran halis salyp halis kebab edip mehmanyň öwüne goýardy diye musulmanlar. Taraf musulman bolsa imanını artar gowular diýip. Hatta käde kafir gelerdi diye. Ibrahim'in öýüne dokçuluk baýmyş diýip. Şonda gelirdi diye. Her hil adamlarda kafirler de gelerdi diye şoňa ýanky tanany kebab edip, ona näme islegim ma? Onu islegimşi
Ay men bir Hudaýyma bir kelläňiz ýerde goýýan, boljak işi ýok. Bir ihtiram goýsaňyz, maňa ihtiram goýdyňyz, başga islegim ýok diýerdi diýe. Kellesini ýerde goýanda da eýem gözünden ýaş döküp, "Ya Rabbim, kellesini ýere getirdim, tawfik sen elinde. Şuna tawfiqe iman ver" diýip dua edeni iman bilen turup giderdi diýe musulman. Gaftan giýrende kafir giýerdi, tanaň etinden jirim giýerdi. Emma çykyp giderni imanly bolup çykyp giderdi diýe. Dünya döwranyny açyk tut eliň, dünýä senden geçer, döwran eglenmez diýen gurrun ey musulmanlar. Ya ondan Süleyman peýgamberiňki Jomart geçen peýgamberlaryň gurruny ya'maluna lahu ma yasha'u min mahariba wa jifanin wa tamathila wa jifanin kal jawabi wa qudurir rasiyat. Süleyman peýgamber jyllara da padşahy eden peýgamber bolansaň, jyllar maňa dağın sahradan bolan, gasmakdan bolan dağın kenaryny ýonyp maňa bir dik bejerip beripdirler. Mehmanny, kän mehman gelýärdi diýe. Gasy olahan padşahy bolansaň, şonda bir dikler vardı diye, bir gazallar vardı diye. Süleyman peýgamber şoňa her ataranna milletten çirim peziraý etjek bolup, her ataranna 100 diye atylardy diye şoňa. Kur'an-ı Kerim'de geliyor ya'maluna lahu ma yasha'u min mahariba wa tamathila wa jifanin kal jawabi wa qudurir rasiyat. Büyük gazandan dağdan bolan gazallar bejerip bererdiler diye musulmanlar. Emma şu Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın mübarek sözüne geleyli. Peygamberimiz aýdypdyr, şu mehman barada musulmanlar bir 6-7 nokta başyny raýat edeýin. Biz sada türkmen, çörek bilen tanylýan türkmen. Peygamberimiz aýdypdyr, "İza atakum kerimu kavmin fa akrimuh." Bir milletin arasyna ihtiram goýulýan adam siziň araňyza gelse, şoňa hormat edin diýipdir. Öz owasyny, öz mahallesini, öz mantagasyny, öz taýfasynyň arasynda hormat edilýän adam bolsa, ihtiram goýulýan adam bolsa, şonu sylamak bize buyruk diýipdir ey musulmanlar. Yine bir mübarek hadisinde aýdypdyr, "Men kana yu'minu billahi wal yawmil ahir felyukrim zayfahu." Her kim Hudaýa we kıyamata imany bar bolsa, mehmanyny sylasyn netdir. Mehmany ýokuş görmek Hudaý Taalaň bendeleriniň ahlagyndan daşratdyr. Daýradan, çyzykdan daşardaky gurrundyr ey musulmanlar. Mahtum bolýan aýdýa, mahtum bolup dogry söze ten bergin, sawap mundan ötmez, nan bergin dipdir. Mehman pezir bolmaklyk, öýüne gir rahat, öýüňe girende sen kabul edýän bolsaň, öýüňde girip çykylyp duran öý bolsa setderse şolay bereketli, setderse şoý peýgamberiň öýleşi. Sahabaň öýşi. Näjere bolýany, hom näjere bolsaň sen meselen mehman pezirliň şarty şuruty näme, kanuny näme onu aýdars. Ýöne şu mehman gelip gitmäň özü bir gawza diýip musulman, bir nimet zatçyly. Hatta Hudaý Taalaň dostlary aýdypdyr, "İza qa'attum ma'al ihwani 'alal ma'ida." Hudaý Taalaň welileri aýdypdyr şu sözi. Her wagt öz dogorlaryňyz bilen, gawwan şýanyňyz bilen, mehman bilen bir sofraň başyna otursaňyz diýipdir. Uzagrak oturuň diýipdir şu sofraň başyna. Çon şu sofraň başyna mehmany syýlajak bolup güýmenilen, bir eglenen, bir geçiren zamanyň Hudaý Taala kıyamatda sana ömür berdim diýip sorajak dälipdir. Peýgamberiň hadisi we kıyamatda insan ýerden galyp galmaka 4 zatdan sorulacak diýipdir. An umrihi fima afnahu. Dislap ömründen sorajak. Näme etdiň, näzere geçirdin, 70-80 ýyl ömür etdiň. Malyndan sorajak, nire enfaq etdiň, elminden sorajak, näme miktar amel etdiň sen elmiňe. 4 zatdan sorajak, şoň evvelkisi ömründen sorulacak. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın söýen ummetleri Hudaý Taalaň welileri aýdypdyr, şu mehmanyň öwrüne onu hoş etjek bolup, ihtiram goýjak bolup, sofraň başynda geçiren zamanyň Hudaý Taala kıyamatda ömür berdim diýip sorajak dälipdir. Haýsy sofra? Haýsy iwiçki? Halan zadyň iý bermeli, halan zadyň gurrun edi bermelimi? Ya halan öňe bar bermelimi? Halan jere mehman kabul edivermelimi? Halan jere mehmançylyk bar bermelimi? Ýok, olaň gurruny
Baý musulmanlar. Detlap qasy Hudaý Taala mehmana bir derece beripdir. Şu dereceli mehman boljak bolsa evvelkisi şu mehman bolup barýan adamyň şerti ziyaret üçin bolmaly. Musulmana sataşmak niýetinde bolmaly. Meriz bolsa soramak barnamasyna. Doğan garnaş bolsa sileye rahim bolsun diýip barmagy musulmanlar. Peygamberimizin wagtyna täze İslam'a gelen sahabalar adab-ı mehmanpeziri, mehmandaryny bilmänseň Peygamberin öýüne girip oturarlar bolmaly. Peygamberimize muzahamet ijat edip. Meselen öýlen eýbiçilýän bolsa Peygamberin öýünde bir aýlap zat ýanmardy diýe. Käde bolardy diýe. Bol tafylasa hormaň süýrügi bilen suwutdy diýe. Şonu eýbiçilmäke meselen öýlen namazyna oturýan bolmaly, öýle çekilýär, öýle kılýar zat diýe ýene gelip Peygamberin öýüne oturan bolmaly. Hudaý Taala aýyn deripdir. Euzu billahi mineşşeytanirracim. La tedhulu buyutan nabiyyi illa en yu'zana lakum ila ta'amin gayra nazirina inahu diýipdir Hudaý Taala. Peygamberin öýüne girmäň te ejaze berýänçe, ejaze berenden sonra da gapçanagyny, zerfini gözläp oturmaň hasan damagy amada bolar diýipdir. Şu mahal men göwrege kän diýen musulmanlar. Bu gurrunda poşta trivon aýtmany asy narahat da bolmaýan, utanmaýanam. Ýöne mozary ijtimai işmat. Başga şäherlistarlarda bir beýik ulaqan ustat barmyş, beýik ulaqan şahsiýet barmyş. Hüjre saklap duranmamış, molla saklap duranmamış, bir ustat barmyş. Şoňa her ýerden, dünýäň her ýerinden, memleketiň her ýerinden barp ziyaratına barýarlar da şoň. Indi biziň aramyzda bir biderek bolup barýan, ferheng bolup barýan zat, meselem şu şähere başga hedef bilen gidýär, bir zat harid etjek bolupdyr. Bir zat aljak bolupdyr, ýa bir merizi barmyş, ýa başga bir hedefi bar. Fakat halys garyn doýma niýet bilen şoň öýüne barýar. Palanyň oý däl musulman, men kän ýerde gördüm, haryjy ustany kän bolýar, bir ýerde, iki ýerde dedi. Bir ýerde bir gawadam ma diýip eşdilen bolsa şo gawadamyň fakat nahar wagtyn görýäň de barýaň ziyaret edýäň. Fakat nahar wagtyna gelýär, nahardan soňra da çykyp gitýär. Ne edebra aýt etýän bernamasy bilen. Ýa bärdin şeýle bir insan, bir musulmana mehman bolup baljak bolsa şu zamanda naharyň düşjek wagtynda ýa akşam çekiljek bolup duran wagtynda kamil hanawadagy bar şoň gafsyna düşmek edepden näle musulmanlar. O bereket getirýän mehmany de oň sofraň başynda oturanda omruňdan hesap bolmaýan hille de musulmanlar. Çon taraf özüne wara iwiski taýýarlapdyr. Sen akşam namaz çekiljek bolanda barýan, sen oňda goýsunmy ýa çagasynyň oňuna goýsunmy? Selimus sadr adam bolsa, sen oňda goýýan narahat bolmaýar. Şolar ýaly adam bolsa bähsjoda. Bu zamanda bu adamlaryň gursaklary, ýürekleri daralan äsirde beýtmeler musulmanlar. Bir mogada barjak da bolsaň ýerek habar bermem, taraf tätärekini görsen, ertäk gün sen ýanynda bu oglanlaryň ýanyna näme etmesin? Utanmagy musulmanlar. İkilenci mehmanyň edeplerinden Hudaý Taalaň dinine bazatlardan ki dogry mehmançylyk boljak bolsa kıyınçılığa galmaly musulmanlar. Kıyınçılığa galjak bolsa, algy berge gitjek bolsa, bu zatla boljak bolsa, bu zatla mehmany hesap bolmaýar. Hazrat Ali'ni bir wagt bir sahabalar bir yer çağırdı diye, "Ey Ali, meňe mehman bolsaň" diýip. Şonda Hazrat Ali 3 şert koydum diýipdir. Şu 3 şerti etseň men baraýyn diýipdir. Desda bazara gitme diýipdir. Mehman geljek diýip oglan ýokdur ýa-da. Bazara gitme diýipdir. İkilenjisi öýüňde meselen 2 günden barjakda öýüňe zat üşürme diýipdir. O geljek, bu geljek, zat üşürme diýipdir. Biri de zenanaňa agram salma diýipdir. Şu 3 saat boýnasaň men baraýyn diýipdir. Indi weziyeti malisi gawy bolsa, zenanasy da azlahaza ruhiye taraftan, azlahaza cismani taraftan, mehmanyň ona pezira etmen hemme taraftan salim bolsa, özler bir hanawadaty mehman pezir bolsa bähsjoda. Bizim gurrugymyz şu tarafa zulm bolmar ýalan gurrugy musulmanlar. Ýene biride ey musulman, şu mehmany gyn görmeliler. Aňardan Hudaý Taala köklep saňa mehman gelýär. Indi mizbanyň bir wezifeleriniň bir gyn görmeliler şonu. Mahtum bolu ewit bergen söz bile eşitmekden bolmaly, gören göz bile. Mer çykar mehmana güler yüz bile namart özüni gizger mehman ýoluksa diýipdir. Mehman gelse hatta sen çay içeranga
Razıdır. Aňyrdan gelýän adam senlik gelýär. Bu matbulgatçylyk zamanlar iwiçkisinden barar ýalar. Mehmanyň owuna güler ýüz bilen çykmak, gelen aş diýip gelmez turşutmagy ýüz nana mähtäşdädir, söze imandyr diýipdir mahdum bolýar. Aňyrdan sen naharyňa zary bolup gelenak ki. Ondan şim güler ýüz bilen çykmak Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselamyň sünnetlerinden. Ýöne bu arada da biziň şeriýetimiz, biziň ulukhan merze taklitlemez aýdýa, şu taraf sen baranda qyyn görmer ýalak. Mehmany qyyn görmek öz bir hilafy sünnet. Mehmany qyyn görmer ýalak, sen özüňden bil. Barjak öýüň mizban boljak tarafyň şu ahlaky bolsun diýipdir. La tujib illa da'wataman. Sen barma öýüne bir moga çağırsa han, özüňe belli. Çağırsa da bir adama bar ki yara annaka akanta rizqaka. Sen bir adamyň öýüne mehman bolla bar hemişe çağırsan çağırmasyn işi ýok. Bir adamyň öýüne mehman bolla bar ki sen şoň öýünden iýeňde öz arsyňy iýdiň hesip etsin. Oň ýanynda bir amanat zat barmyş. Sen kimmiş, sen nesiýeňmiş? Türkmenler arasynda bada käde Şamy Vatikan birine kökçüp barýan ýa bir zat bar. Ýöne kim o öýle bilen kinniň arasyna baraňda da bir iwişlik bolup duran wagt sen nesiýeňmişdik diýäkamda ewiňde bir zat goýar. Dogry sünnet şeýle musulmanlar. Şolar ýalak sen öz nesiýeňmişdik diýip kabul etjek ahlaky bolmasa barma diýipdir. Ýarjan taqsiri bar ýadyk. Kuddüs esiruhu şonu baramyza şu iwiçilýän zatlar ogul şişmal menkide diýerdi. Siz iýseňiz iýeňizden soňra menki bolýar diýerdi. Näme sadaka bolýar kıyamata garşy geçik diýdi. Şonu ýalak düşünýän adam bolmasa barmaň diýipdir musulmanlar. Ýene bir mehmandaryň mehman peziri mehmandary mizban mehman bolmaň ulukhan edeplerinden ey jawan oglanlar, ey ýaşylar. Garip bilen baýyň arasyna fark goýmalar. Baý adamlaryň merasablaryna görünjek bolsak, garip adamyň merasamyna biz ýa çekiljek bolsak, baý bilen gatnaşanymyz gowurýan bolsak, garip bilen gatnaşanymyz bilmeýän bolsak, o zatlar ýüregimiz çekmeýän bolsa, onu biziň imanymyz entek gurrunglay musulmanlar. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'y sahabalar fakat bir islenen ýağ. Ey jawan oglanlar, Peygamberimize sahabalar bilen tek beter garip sahabalar ki öýüne zat ýok. Bir rogan zeytunyň ýaky özü islenipdir. Şoňa çağıranda da Peygamberimiz barardy. Şonu bir köne çörek bolmaly, özü arfa çörek bolmaly. Şonu şo ýaga batyryp ýypdi, duga edip de çykyp gaýdyp şonu begendirerdi diýe musulmanlar. Hatta Peygamberimiziň özü aýdypdyr: "Walaw du'itu ila kira'in la ajabtu." Eger halis fakat şi goýunyň aýagy bolsa gözden, goýunyň aýagy da gapdana nämesi bar şoň? Gaýnadan diýene süňk bol galýa. Şu goýunyň aýagy süňk bolsa, şu süňki de çağırylsa men ejabet ederim diýipdir. Şon garip bilen baýyň arasynda fark goýmaýan idi diýe musulmanlar. Peýgamberiň ýetik giden sünnetleriniň biridir ey musulmanlar. Ýene bir mehmançylyň edeplerinden jawan oglanlar biz bilmeli. Indi özüň mehman bolup barýan ýa taraf çağırypdyr. Bu möhüm däl. Ştada mehmançylyk döräpdir. Sen mehman bolup barypdyrsyň. Şonu munkarat bolmalylar. Bir sofraýy ki ömre hesap bolmajak bolsa, kıyamatda soragy ýok boljak bolsa, bereketi bilen geljek bolsa, munkarat bolmalylar. Biz kän jamiýede, kän jawan oglanlarymyz narahat bolýar. Şonu ulukhan bir bolýan ýagdaýlardan halwet edýär. Öýüň zenanasy ýekejöz bolsa, sen de çağırlypdyrsyň ýa mehman bolup barypdyrsyň serzede, halwet boljak ýerde mehmançylyk dogry däldir ey musulmanlar. Ya biderek puşeş bilen geljek bolsa sen ýanyňa, iki liwan şerbet bilen geljek bolsa öýüň zenanasy mehmançylyk dädir. Sünnetdir mehmançylyk, emma bu sünnetdir, bu haramdyr ey musulmanlar. Munkaratdır ey musulmanlar. Bir mehmançylykda Hudaý Taalaň bereketi zady ýokdur. Ýene bir edeplerinden bir ýerik mehman bolup baranda Hudaý Taala aýdypdyr: "Auzu billahi mineşşeytanirracim. Fe illem tejidu fiha ahadan fela tadkhulu hatta yu'zana lakum." Bir ýerik mehman bolup baranda ta gelip diýençe girmäň diýipdir.
Ve in qila irji'u farji'u huve azka lekum vallahu bima ta'malun alim. Şimdi bileylin inşallah montakap da bolar. Bir yerik mehman bolup baranda şon gafsyny 3 mertebeden kan kakmany ejazasy ýok musulmanlar. 4-nji mertebe indi haqqun nas boldy. Haqqun nasy etagady var adam. Kıyamatda zulüm diýen zat barlygyny bilýän bolsa, hesap kitap diýen zaty barlygyny bilýän bolsa, musulmanyň hakyny zaýy etmeler, musulmana muzahime ijad etmeler bilýän bolsa, 3 mertebe kakmaly. Her kakanyň arasynda da taraf geler ýalyk bir zaman bermeli. Bir moğasın cadedədir, bir moğa burada eli bentdedir, bir da güýmen duran nädir, geler myktar arasyn açagymda 3 mertebe kakmaly, her kakanda da gatyrak kakmaly. Täki eşder ýalyk 3 mertebe açylmady dem 4-nji mertebe kaksan haqqyn nas bolýar, dogry däl musulmanlar. Kän görseň bolýar. Gafiň deferinden gözäp duýy musulmanlar. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselamyň şeriýetinde bazat, fıkhymyzda bazatdyr. Näme? Bir nefer bir gafyny kaksa şeýdip. Gafyny kakandan soňra durmaly şeýle. Hatta sünnetlerde agzalya arkalyn durmalypdyr. Bir mo öýüň ýesir gelende ýüzüňe göz düşmeli ýalyk arkalyn durmalypdyr. Şeýle ýola garşy makyp. Hatta ýola bakmasaň da ýeri gözäp durmaly. Gafyň aptanda deşik bolsa haýady gözäp dur gelýär gelmeýär dip. Biziň şeriýetimizde gurrunşy bir nefer şeýdip gafyň deşiginden tarafy gözläp dursa, tarafda ok bilen şoň gözün çykarasa kıyamatda tutulmaýar dipdir. Näme şu milletin haýatyny gözläp dipdir. Yine bir mehmançylyň edeplerinden Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam aýdypdyr: "La ta'kul illa ta'ama taqiyyin we la ya'kul ta'amaka illa taqiyyun." Baryan ýeriňiz halal hol ýer bolsun ey musulmanlar. Getirýän adamyňyz da dogry adam bolsun. Peýgamberiň aýdan zady, özüňe dogry adamyň iýiskisini iý, mehman bolsaň da dogry adamyň öýüne bar, öýüňe de gawa adam getir dipdir. Mahtum we qarap sözle daşyny jaýyn bilip serf et nany aşyny dipdir Hazreti Mahtum bolýan. Bil kime berýän, kimi getirýän, näme mesref edýän. Bulatlar bilmeli bolýan. Yine bir mehmanyň edeplerinden we bilmeli ýagdaýlaryndan türkmenlerimiziň arasynda zeyfirek. Musulman hemişe namazy vardır, musulman dehreti vardır, musulmanyň ibadeti vardır. Her öýde bir gaw dehret kılar ýalyk, gaýgysyz bir sınjaglar ýalyk, zähmetsiz dehret kılar ýalyk, gaýgysyz ibadet eder ýalyk şu üstad muhayya bolmaly musulman. Mehmanyň haky şo. Kän ýerlere barýan dogry dehret kılmana jaý ýok, ýa özüňe sıçrajak, ýa dehret kılıp boljak däl. Mehman öýüňe gelse günäkarçylygyna sebep bolmar ýalyk, namazy biter ýalyk, rahat etmeli musulmanlar. Başga da edepler bar, ýöne onu inşallah giňrak forsatda gurrun eder. Birji nokta başy mehman barada. Ey musulmanlar, şu türkmenliň arasynda gaty bir rahat edilmeli mesele. Her kim öz ýagdaýyna görä, baýlygyna görä, garyplygyna görä infak bolup dursun şu. Etam bolup dursun. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselamyň ýanynda bir çofan adam geldi diye, "Ya Resulallah, men çofan neydi?" diye. "Men goýullama bir havuz bejerdim" dipdir. Suw goýýan dipdir. Şonda başga milletiňde, başga adamlaryňda gelip mallar şondan suw içýär dipdir. Öz goýunumdan çym, öz malymdan çym bejerdim dipdir. Emma başga kişiňde maly keseki mallar da gelip şondan içýär, şudy maňa sogap bolarmy diýende Peygamberimiz aýdypdyr: "Fi kulli zati kabedin ajran." Her jandar dipdir da Peygamberimiz. Her janyň eýesi bolan şoňa bir zat edip bilseň, bir ýagşylyk edip bilseň, şondan sogap ba dipdir. Beni heýwanyň gurruna sadakan etýän gurruna, sadakan berýän zady bir ey musulmanlar mehman gelende arsy bilen gelýändir. Ýa-da aýtdym, öz nesibiňdir şu. Şunu bileýin, öz nesibiňdir şu. Şunu iý. Şu sünnetdir ey musulmanlar. Şonu ýalyk ahlak gerek. Öz arsy bilen gelýändir. Çykyp gidende näme alyp gitýär? Bela bilen merisilik alyp gitýändir ey musulman. Bir wagt bir Hudaýyň dosy bardy diýe. Hudaý Taalaň dostlarynyň biri
Şu mahallesinde mehman gelenine zat edene daştan kadim zamanlı şon öyüne kitip etam ederdi diye ekçen adam yok. Öyle seferde bir ova aşyarlamış kadim bu matkıyalak bir yeksere gidilyen bir maşin motorun yok vaktinde. Munda bir adavay zenanası vardı diye. Sonra bir gün mescitten mesela namaza biri gelipdir dileğici biri men gece öyüne akse ediptir. Sonra akidenne zenanası zeyreniptir. Näme gerek saçı dipdir. Özüňe galan ýaly bolup ben galan adam başga ýokmy ekçek bolsa. O gijany galypdyr şeýle etam edilipdir, sylyk edilipdir. Sonra ýola salypdyr. Erti akşam bolanda ikindi namaz akşam namazy ýenki ýanky dilegi adam sail bolmaly bir forumrak ya musafir ya sail. Yine de du diye mescitte bir nefer meni hakeste buğuna galym dip. Şonda öýäkiden de zenanasy epdir, buğuna getirdiňmi dipdir. Gözüne iki bolup göründi diye tarihte şonda. Düýün birti buğun ikedik getirdiňmi munnydy diye. Zeyrenmäne durdy, narahat boldy diye. O hem gije tamam boldy, bu bilen etam etdiler, syladylar, zat etdiler. Erti bolup hawa ýaktylaryny ýanky öýüň eýesi mehman näse nefer? Bir nefer mehman, öýüň eýesi iki. Aňardan gelýär şu mehmanyň özüni iki gören zenana. O hem erti hawa ýaktylaryna çykyp barýaka. Ýanky mehman 3 bolup çykyp barýan bolmaly. Hep bir döwlet 3 müştik bola diýdi ýa-da. O Hudaý Taalaň welisi ony ders edipdir. Hudaý Taala muň gözüne kökedipdir. Aňardan gelýän mehman iki bolup gelýän öz arsy bilen gelýär musulman. Çykyp gidenni öýden belany alyp gidýändir. Öýden afet alyp gidýändir. Agzalalyk alyp gidýändir. Eýne heme gafylar ýafyp, ka öýle bolýar, bir ýyldan bir mehman gelmeýär. Onuň üçin agzalalyk da bar, garyplyk da bar. Mirislik da bar, şolaryň içinde adawat da bar. Bir de hotgoryla da bardyr musulmanlar. Rezwanlar giderler gafy köşküne cennetde. Rezwan gidip gafyny aşak diýipdir. Rezwanlar giderler gafy köşküne, gijeler ýaktalar gowher aşkyna Ali Hatem başlap cennet işine jomartlar geçerler nany bilen diýipdir. Kıyamatda kan adamlar dogry ibadeti ýokmuş, dogry jihady ýokmuş, alymy da ýokmuş. Emma azasyk oňa muňa kan çörek beripdirler, şu çöregi bilen geçikjek diýipdir. Türkmenler arasynda bir çörek alyp gelýän adam näme diýdi? Gel çöreň duýuzyny at diýe. Şu ýoldur şu musulmanlar. Jomartlar geçerler nany bilen. Ýene bir hekaýe diýin. Şu ulukhan derslerden inşallah tamam. Bir wagt bir ben okada işläp duýdy diye şu maasar bolan gurrunlardan. Awalla aýtdym ýöne täzelesem gowwaljak. Bir ben okada işläp duýdy diye sahtaman şonu bir ulukhan sahtamanyň bir gapdaly diwary üsüne ýykyldy diye, gömüldi diye, awaryň etegine galdy diye. Adamlar gyýgaşdy diye, öllü bolşdylar diye. Şonu bir alim maady diye bir mescidin imamy şonu galdyryň şu ölenak diýdi diye. Gazyň şoň üsünne diýdi. Näme diýen? Palana ustad. Palan diýwar ýykyldy, awar ýykyldy etegine. Adam aljakmy gazyň diýdi diye. Gazly diye ahirde de görseler zahmi bolupdyr, döwkenjik bolupdyr, ölmändir diye. Men aktiýale bir marstanda sonra da adam bolýar. Sonra menden ýanky mescidin jemaaty sonra goýdypdyr. Ey falan ustad näme diýip şey diýdiň sen näzire bildiň diýeni onna Peygamberimiz aýtýar diýipdir. As-sadaqatu tutfi'u gazabar rabb we tadfa'u maytatas-su' diýipdir. Peygamberimiz aýtdypdyr, sadaka diýen zat Hudaýyň gaharyny ýatyrýan zatdyr. Bir de awunykly ölümüň öwüne geçýändir diýipdir. Bu adam kan sadaka bererdi. Beýtip awuny ölmeli adam dädir diýdi. Inheme tasaduflar we fikirimizi mäkus aýlamaýlyň. Tasadüf eden sadaka vermeýärmişdik diýmäýliň. O Hudaý Taala bilen öz arasynda näke gurrun. Ýöne infaq etýän adam setderset ismetde galar. Bir günäk mortakap bolýan, bir etmeli işe diýen, öňçe etmeli işiň 2 ýaşda, 2 damja ýaş dökmeli musulman. Hudaý Taalaň gaharyny ýatyrjak bolsaň, aglap bilmeseň sadaka vermeli. Şu 2 zat Hudaý Taalaň gaharyny ýatyrýan zatdyr. Bir de sadaka berip dursaň, sadaka diýen zat Peygamberimiz aýdypdyr, hormaň ýarty da sadaka diýipdir. Gülür yüzü bilen musulmana bakmak da sadaka. Bir nefer adres sorasa adresi şoňa jany del bilen gawja adres vermek de sadaka. Şoňa meňdeş näme zady ki
gelene karşıçyk bolsa majalın, ýaňşy tutawargyň niýetiň päliň, dünýä döwranyny açyk tut eliň, dünýä senden geçe döwran eglenmesi. Elinden näme gelse etsen, kıyamatyňa peýdadyr. Ihlas edip oturdyňyz, Hudaý Taala siziň diniňiz, dünýäňiz, ahiretiňiz abad etsin inşallah. Istirahat wagtyňyzdan gelip dursaňyz, Peygamberimiz aleyhissalatu vesselamyň mübarek sözüni eşdeýli, mübarek ýaşaýyşyny eşdeýli. Şo Peygamberimizi görmesek de cennette şo beýik awliýa, şo beýik insan bilen hoş bolup ýaşamak hemmämize nasip etsin inşallah. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی‌های علماء ترکمن سر بزنید، مشترک بشید و منتشر کنید، اجر ببرید.